Assalamu alaykum bidatine diýen mehriban tomoşaşlar. Ine bugün iňir owadan toýlarymyzyň biri Aýgul toý mekanynda dowam edýär. Elbetde bir wene münasip mehriban ýaşlarymyz döwlet bilen Aýgul'un aşamky dawarasy. Ine häzir owadan dawaramyzda meşhur destan video studiýasy bilen bile ne ýaşlarymyzyň aşamky dawarasına barýas. Bizen daşlaşmaň. Häzir destanyň operatorlykları bilen owadan toýuň şaýady bolýas. Sizem bizen hiç haçan daşlaşmaň. Janyňyz sag bolsun mehribanlar. Kalbime girdim seninle toyda ne kanarıydı arzuları aydiyarın şeyle söz veriyen seni sevmene sen bilen bağıt kurmana elmadan bile bolmana söz veriyen seni sevmene sen bilen bağ kurmana elmadan bile bolmana söz veriyen. Owadan ýaşap bolsa. Ine bugün görüşüňiz ýaly
döwlet bilen Aygul'un akşamkı dawarasy ören şatlyk pursatlara berseniýa. Abedem şu pursatda Destanyň video hyzmatlary bilen bilelikde arzuwlary ýadygarlyk ýadga galdyrýar. Klattaş Batol. Döwlet klattaş bagtol bagtlyaz elmida meňne toýul. Klattaş Batol. Döwlet klattaş bagtol elimde we toy dikkeleli. Bagtol! Dostum Batlyaz Batol Rubşas. Dost Batlol, Baltırmışlar, Allah'tan gönderiyor. Niçin ilti olmasın? Dost Batol Batlyaz. Ine azaýyp tawaramyzy Destan bilen bilelikde ýadygarlyk ýadga galdyrýan merdana arzuwlary ýaşara ýollaýar. Döwletçan oňsy Batol. Neşeýle arzuwlary Hökman YouTube kanalymyza like basmany unutmaň. Döwlet diýen Batlol, edip bolda ol toýlanmagy şeýde oturmak. Dost Batol. Döwlet toňçon bagtlyň. Döwlet Batlol. Ine tawaramyzyň şeýle bir owada pursatlary baý bolmagynyň asyl jogaby toýmyzyň meşhur aýdymçysy Alyoş Hümmedow. Aşağı yukarı geçen video devam ediyor. Sanatı bu şadiyan. Oynayan seni kirler. Şadiyan şonku. Geçen video. Devam ediyor. Tansıma. Durkani ortada dans edip oynadı gel bu dansa sen koşul. Volkani karışıp tümlüğü yadadın dime gel de beri soy. Şağılın bolu dans edili. Bile şoğunu kallarili. Adam dur çok bazada eger eger. Duramaz men hiç yerde. Demini yitirirsin. Varlı ellerisin. Girmesin umkı bu gecelere. Demini yitirirsin. Varlı ellerisin. Şoğunu durumu da şartlan, dansıyla batlan, doymadı saklan. Oyunu bu saklan, bu tebe aydımı kaytır hayattan. Durumu da şartlan, dansıyla batlan, doymadı saklan. Tebe aydımı kaytır hayattan. Şeýle owadan toýlaryňyzda Destanyň video hyzmatlarynyň peýdalanmak isteseňiz onu ekranlarda görülýän şu belgilere jaňadyň we Destan video studiýasy hormatly halypamyz Nazarberdi Garaýew bilen habarlaşyň. Janyňyz sag bolsun. Ene döwletçan dawaraň ahyrynda iň soňky arzuwlary aýtmak ýene-de meň paýma düşýär. Sana şuň älim gowluklaryny arzuw edýär. Senem öz ýürek arzuwlaryňyzy şu pursatda beýan etseňle hemme ýigitler sen ağallaryň daýda eden gelenjeleriň bugun sen bagtyňy joşup tans etdiler sen bagtyňy gowandy senem şolara köp sag bolsun aýtsaň. Şu toya gatnaşan hemmäňe sag bolsun aýdýan elmiden şunu alyn sag bolun. Köp sag bolsun aýdýar. Sinde de baramyz jemleýär. Hoş sag bolun. Janyňyz sag bolsun.